Hemen de salam dostlarım. Men yine demekri. Haçanar YouTube'a girmendim. Yönü şugun bir kommentatorumuzun hayışı boyunca Maşa diyen biri sonra yazıptır oğlanı ne edip özünü söydürüp olur deyip. Men şu arada biraz video snimat edeyinledim. Birincilik bilen men lichna ol işten karşıyım. Yani özünü oğlanı zorlap söydürmek, ne zorlap deyende ne manipülasyon da söydürmeye umum men karşı. Men neme söýügi diýlen iki tarapdan olmaly mukadiyen bir-birini kagbo oğlanım gyzy halamal gyzam oğlan halamal ýöne biziň gyz zriçillemede eger isleseňiz aýtyp bereýin meniň pikirimçe oğlany nädip özüňe çekmeli. Birinjilik bilen erkekler häzir şu ýerde oğlanlar men daşlamaň hemem gulaňyzy ýapyň ýa gidin şu videodan men gyzlarla ulaşýan diýinler. Birinjilik bilen oğlanlar biraz nemerak bolýar. Öwülmek, zat etmek öwredin oğlanlarym däsla gyzlarym şeýle ýöne oğlany öwmeli. Meselem, ay sen şeýle, sen beýle dip öwseňiz oğlany ýa size kak ýakynrak nemeter, bir hili özüne ýakynrak duýar. Ikinjilik bilen hem oğlanlar özlerini men-mensirät erkek siremek öwrýärler. Ýani şeýle men erkek, da şonu görkezmek öwrýärler. Şo sebäpden hem etmeli zadyňyz näme? Oğlandan kömek soramaly. Ýani даже вот мелкий көмек не имеет значения. Егер götürýän bolsaňyz diwanymı süýşürip beräý, tam diwanymı başga jaýa götürüp beräý, tudaşda şonýaly. Mелкий zatlarym bolar. Meselem, öý işiňizde düşünmedik, student bolsaňyz da, eger bir fakultetde okuyan bolsaňyz, ine plan da düşünmedim diýen bolup, samsyklyga salan bolup, şeý dip olam size kömek eden kişi bolar. Şonýalyrak rol oýnap bilersiňiz, olam bir manipulasiýaň biri bolsaň, oğlanlar şeý dip size kömek etse, özüni erkek geldi diyorlar. Bak Amerikançlar говорят, erkek geldi diyorlar. Поэтому size haz özünü yakın duyar. Yine bir yolu siz şu oğlanın vaktinizi geçirenizde ne bileyim okur uyuşup da oturan olsanız neme şonun değişmelerine gülün. Değişmeleri gülkünçlü olmasa da gülün. Sebebi her kim özünü bir değişken neme adam hükmünde seredesi gelýär oğlanlarım şonýaly. Şolaryň şutkasyna bir gyz gülse, ýaman özlerini gowduýarlar. Şonuň üçin sizem şonuň şutkalaryna gülkünçli bolmasa da arasynda da "Why sen şeýle bir gülkünçli da" diýin bilýär. Diýersiňiz, "Ço za tupость", но это правда, реально. Işleýär şu. "Why sen ýaman gülkünçli keniň zat" diýip şeýden arasynda neme nomram sokynka görse komplimentim goýuň bolsa oğlanam "O" diýer tipa. Hakykatdan men gülkünçli tudaşda. Şonýaly, osaň ýene näme? Hemişe owadan görnüm. Owadan diýende näme özüňizi seredin-de, kosmetikäçik nemeden bolun da, diýen oňaly şpaklövka etmek kökmanly. Hemişe bir goja görnüm de, apryatny görnüm. Bir bomja meň däp durmaň, sebäbi oğlan diýilen adam göz bile söýýär. Şoň üçin siz bolýa-menýe nemerek boljak bolun. Yine bir zat şol oğlanın interesi var da bilin. To şo näme bilen gyzyklanýar, osaň sizem şol interesi etýän şol interesi bölüşýäniňiz barada yalanjykdan, потому что kim bilen morçynakym bölüşýärsiňiz şo interesde ýöne birden emetmeýän bolsaňyz, onu yalanjykdan şol interesiz bilen gyzyklanýan ýaly özüňiz alyp barın. Olam bir manipulasiýaň biri. Meselem, oğlan futbol öwrýär şeýle, siz futbol halaňda, çünki hemme gyzlar oýnýar futbol halap ýatanok. Oğlan futbol halasy, sizem futbol nemeden kişiň olun. Halan kişiň olun ya futbol arada sorak beren olun. Tipa haýsy komandany gowurýar, ele beýle, osaň olam aýna şu komandany gowurýar, zat dip nemesi senem oý onda bile göreli, zat dip şeýle predlagać edip bilersiň, bile oýun göreli zat dip osaň şol aralykda oýunyň prawilalaryny atlaryny sorap bilersiň. O näme etdi, bu näme etdi, tam ştrafnoy näme, ýene näme, şonýa zatlar sorasaňyz oğlanam bir hili şöyle pikirlener, hä bu gyzyňa tipa meniň bile interesleri birra kenara dip şonýaly size has özüni yakynrak duýar. Osaň ýene bir odat oğlana wniemanie berin. Wniemanie berin diýendim, oňaly prem ýallaklama hökmanda ýöne biraz şoňa bar ýaram birazrak. Meselem, bilem ok bir bahana bilendi, 3 milingde zatda bolsaňyz, ne şonuň söýgüli naharynyň nämeligini bilseňiz, da nämeni ýeme gowurýan bilseňiz, belki şo nahary bişirip eltersiňiz şu 3 milinge da studentler üşüp tam bir ýerde bir zat bişirýän bolsaňyz, wot meselem manty gowurýan, mantyny bişirip eltiň.
O zaman oğlum hediyelik mantiyer o zaman sen paran olup gözünüz adınız oynadan olup o işi mantiyla ben işirdim zaten o şey deyin. Как бы. O zaman yeni neme. Hazır seyredeyin. Telefonda yazıva koydum öyle. Tak. Oğlum hemişe dinlen diyen de ne hile. Her kim öyle var adı. Gürleme govar ya şeylem gürün verme govar ya. Şu sebepten sizem şu hakkında soru görüp bilirsiniz. On söylü bilem oktam. Nahar neme, söylü sport neme, boş vakit neme etme govar ya. Bowling halayan, bilyard halayan yeneme. O zaman neme gürün verse hehmedip dinle oturum. Şu gep içkıstı olsa da var ama ye dip bödün aylamangda. Hakikaten am şonun gürün veriyandadı. Gatı gıdıklı da atyalı. Kabut ödünüz şon yal alıp barındı dinlen şon diyanladına. Yaman kıyın şonyal olsa var. Tak yine neme. Yine o da adam etmenken idilken yine sen deyip bir hili yalla klavam durman seve bir hili onu sizin bahanız kaçar. O zaman oğlunun sizi kendisi nizam etmez. Bir hem de balansını bilmelim kadiyan. Yine benim size verecek savetim de opşumda şu söylü meselesinde özünüz söydürmekten beter siz şu oğlunda nemen halayanlığınızı bilin. Eğer mesela sizde ön hiç hili boyfriend bunu söylü zat bolmadık olan olsa eğer bu sizin birinci tecrübeniz bolsa onu siz yanlışmamalı için bir kiyedek başka oğlanlarla onunla gidin. Toyst söyüşün söyüşmem hükman delde bir sidanya istengizem molla. Sidanya dilende neme hükman elin tutuşmak mı öpüşmek mi o dela prosta kinoda gidebiliyaniz, restorana gidebiliyaniz, da gep gurun gidebiliyaniz. O son şonyalı gidebiliyaniz çünkü Hadırın men şeyle diyen on hadır oğlanlar men daşlap başlar sen neme gıydılara tam yengil alt parmağı öğreteceğim deyip. Yok men yengil alt parmağı öğretem yok yani oğlanların ne için hakkı var 3 tane gıydılı söyüşüp şoların içinden ingoğusun saylamağa gıydıların ne için ona hakkı yok. Elbette bizim hakkımız var şeyle mi? O zaman benim fikrimce oğlanlarım deniştirip ne etmelim kadiyan saylamalım kadiyan. Pervi papa şeyse elin aslında düşönü vay şıl goğduru deyip ne etmeli. Hemişe deniştirip görün. Böyle siz birini kat haladınız deyin de o zaman siz şunu ne için halayanınızı seyredin. Yüz keşfi için mi, akıllı için mi, dadı için mi? Yüz keşfi için halam oturman sebebi onun yüzünden suçlu kumanınız yok. Bir yıldan karar ondan sonra var yüz keşfi nemesi kalır, gıdığı kalır. O zaman öyle haramzada olacak o zaman başına yapacak manyalarda mı? Поэтому ilk başta şöyle olanı ne için söyleyeniniz, ne için halayanınız vardı fikirlerinin sebeplerini. Fikirlerinin de okey deyin. Daşına seyredin oturmuşul aydan da atlamı. Nemedin biraz şonya aydan halk aydan da atlamı. Ediştirin yönü kaptalından başka bir oğlanın mesela prosta aytyanız tam kino da ya restorana da prosta vaktinizi geçirin. O zaman size bir dengeştirmeye bir neme olur. Bir tecrübe olur. Sebebi siz şöyle söyleyen oğlanınızı, şu daşından söyleyen oğlanınızı hiç kimle dengeştirip bilmeyen olsanız onda siz şol oğlanın goğumu ervetliğini ne etip bileniz o şeyle mi? Yani onun bir kısanak oğlanını yani bir şeyle böyle kak sidanya ya bilmem o restorana ya bir kino onunla gitseniz biraz vakti geçirseniz siz diyem şol oğlanın size ne hile atnaşitse et yani düşünürsünüz bilirsiniz goğumu ervet mi? Ondan sonra aydalı 3. sidanyanızda sizin şu görüyen oğlanınızla sidanya gitseniz belki size halk goğuryan oğlanınız size ervet atnaşitseler belki grubu olur size taraf. O zaman siz bilirsiniz diyersiniz. Bu oğlana doğrudan benim fikir etişim yal dəlekeni, goğu dəlekeni diye şonya karara gelirsiniz. O zaman şonun için birinci gedekte eğer oğlan tecrübeniz yok olsa onu birinci çıkan oğlanı söyüp koyup çaşıp vermen diyecek bolyanda. Realna bir kuştanak oğlanını söyüşünde biradırak bir tecrübe alının özünüzde. Ya oğlanlar men daşlamam yani men hakikaten etken. Biraz tecrübeli bir kız diyenlerde mümkünce hemekşe tecrübe gerek. Sen oğlan ol kız ol tapağı yok. Bolmasa sen tecrübesiz ne edip ne edecek, ne edip bir karar verecek. Eğer sen kurtka satın alacak olsan 2-3 tane kurtkanı geyik görüyen şeyle değil mi? Hayıstı goğu olsa şunu saylayan. Calvar satın alacak olan yine şonya situatsa. Açki satın alacak olan mesela yine de şonya. Men şıl açkin alma için mesela 100 tane neme açkina dengendirin yüzüme. Şunun için neme size de o da etken.
Şonyalı da sovet etken toşta siz hakikaten hem deňeşdirip da dedik görün. Nähili o zat nähili oğlan saylamaklığınız hakkında şonna go oğlan saylarsın dip umid etken. O soň ýene de bir zat gyzlar şu an 21-nji asyr boldy. 20-nji asyr sebäpli siz özüňizem birinji şak etmeňizi men prizvat etken sizde. Çünki hemiş oğlanlara garaşıp durmaly. Käwatlar özüňem birinji şak edäýmeli. Sebäbi käwatlar halayan oğlanyň biraz utanjaň bolmagy mümkin. Şoň üçin edil, конечно, ýüzüne baryp bara hey sen meňle söýüşekmi diýip etjek gymanyň ýok. Beýdimersiň de ýöne. Asta ýuwaşdan o da desseňizem bolar. Özüňiz biradyrak jeýstip desseňizem bolar. Onuň neme sen sizi sidanya çagyrjana garaşyp oturmaň. Özüňiz o da dedeň. Bahana bilen bir nemerek bahana bilen ýoluny uruny tapyň da, meselem aýdaýyň o zat dip. Aldan belki şeyler meselem bizine klassdaşlarla, karoçili tam kursdaşlarla bowling'e gitýäs. Erti senem geljekmi dip. Olam hawa diýse, o soň olam gelýän kişi olsa senem helki kursdaşlaryňa aýtýan tipa gelmeň, işiň çykan kişini bolun dip. O soň olaram tipa gelmedik sıran olar. Meselem o soň oğlanam gelse, o soň diňe ikiňiz bolarsyňyz. Şeýdip bahana bilen onuň bilen biradyrak sidanya alyram bolar. O soň şeýdip gurrunda işle edersiňiz, wagtyňyzy geçirersiňiz, şeýden biri-biriňizi ýakyndan tanarsyňyz. O soň belki indiki edek ol sizi sidanya çağırar. Ya da günem aýdyp bilersiňiz eger oğlan ayıp görmejek bolsa, eger siz daşyna şu oğlan tanıyan bolsa, normal современный oğlan bolsa siz aýdyp bilýäňiz tipa o zat men seni erwet göremok. Neme bile tam restorana gidelim, kino gidelim, zaten dip şonyaly aýtyp bilersiňiz. Edil men seni söýýän köýýän dip çaşyp görmen gerek ýok da ýöne. Tak normalca bolup gürleşseňiz, belki ol siziň nemäňizi kabul eder. Siziň näme şu движениňizi, you know. Şonyaly meniň sowietim şonyaly size zorlanyp söýülmekden men garşy. İki tarafan bir-birini halamaly. Ýöne helka düşünmeli. Şol oğlany näme üçin halaýanyňyzy bilik galyň, soň jeýstip edin. Tapan tupan oğlanyňyzy waýşyny söýýän o diýip oturmaň. Ýalňyşlyk bolar. Hökman tejribe gazanyň özüňizi bir adamlary deňeşdirip görmäge neme bolun, dar rady bolun. Deňeşdiriň adamlar deňeşdirmek hiç o zat aýyp zat däl. Çünkü biz her gün hemme zatlary deňeşdirip alýas. Eşiňizem deňeşdirip alýas, maşynam deňeşdirip alýas, öýüm deňeşdirip alýas. O soň adamlara da mümkinçe adamlarym deňeşdirip almalym diýen. Sebäbi söýgü diýilen zat oýunjak zat däl, ýürek diýilen zat oýunjak zat däl. Ýüregiň bir o zat edilse, razwit edilse adama erwet bolýasyň. Başga adamlar anan bolanok şondan soň. Şoň üçin gaýrat ediňizde özüňize gowy partner saýlaň. Yine de soraňyz bolsa arkaň kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Eger kommentlaryňyz bolsa ona ýazyp bilersiňiz. Ýöne пожалуйста askarbляd etmeň geregi ýok. Bu ýazy aýdan zatlarym, bu meniň öz lichny pikirim. Siz näme alalaşman bilersiňiz. Ýöne hapa söýülmek, askarbляd etmeň geregi ýok. Çünki biz hemmemiz sivilizowany adamlar, şeýlemeýärsiň sivilizowany bolamysaňyz, dawaýçy özüňiz sivilizowany alyp baralyň. Bir kedek öňkü köne videolarymda negativni kommentler gördüm. Udalить ettim sразу. Öňünden aýtýan neme aýdan temama göre negativni bolsa men ona garşy da men bolýar diýip onu kabul eden ýöne meniň şahsy özüme garşy bir zat aýtsaňyz onda men sразу udalять eden. Öňünden duýdurýan. Häzirlikçe bolsa size gowy güni arzu etýän. Ýene-de videolara garaşatyrym. Sag bolun. Paka paka.